Salam kadırlı illeşler, mehriban dostlar. Täze ýylyňyzy gutlaýaryn başda ene 2023-nji miladi ýyla ýerdik. Şuň bolsa birinji güni baryňyza düşümli ýyl, haýyrly ýyl arzu etýärin. Arzularyňyz hasyl bolsun, jallaryňyz sag, ýyllardan ýyllara ulaşaly inşallah. Inni şu wagt täze ýyllyny köplen şu Kerim Gurban Efendiň setir goşgusy bar da Kerim agan şo gelýär dilimize. Täze ýylla täze dostlar köp bolsun. Täzeň ýanyndan aýrylmasyn köneler. Ýyl çalışýaly, dost çalışybersek ýyl çalışýaly. Dost çalışybersek ertesi gün dost tapmagymyz kıynalar. Täze ýylla, täze dostlar köp bolsun. Täzeň ýanyndan aýrylmasyn köneler. Ýyl çalışýal, dost çalışyp ýörsek, ertesi gün dost tapmagymyz kıynalar. Aýratynam köne dostun gadry başga bolýar. Şairlaň aýdyşýaly köne şerap, köne dost ýa-da. Şairler şonu ýalty guratlandyrýarlar. Şol üçin dostun könesi. Köýne sag. Awa dostlarym hemmesi jallar sag bolsun, bizi ýatlap ýören dostlar sag bolsun. Köp wagt bäri ýyllar bäri görüşmän ýören dostlarymyz ýaşlar uzak bolsun, görüşmek bize nesip etsin täze ýylla. Inni bugünkü temany ýene şol türkmen marada alyp gideriz. Men şol şuwlarda zady berýär şol Türkiýe telewizionyna şol Alparslan bilen baglanşykly filmler görkezýär da taryhy filmlerken şuwlar Türkiýe diňe Alparslan näle şu wagt Alparslan berýär öň Ertuğrul görüpdik. Ya Osman Gazi şolar bardy filmler. Şolary men izarlap ýörkem, şolar bardy biraz okaýynyp dörkem bir setir garşyma çykdy da, bir setir. Şol täsirlendirdi hem geň aldyrdy. Zady bilýän Haji Nizamul Mulk Seljuklaryň iň uly wezir da Sedr-i-Azam wezir. Şol wezir bolanda uly işlerde, maslahatlarda hökmen padişah şoň akylyny, pikirini alýa, maslahatyny alýa. Şondan geňeşsiz iş edilmeýär da. Şol Melekşah garap şeýle bir söz aýtýar, türkmenler barada. Elbette Seljuk bilen öýden türkmen. Ýöne bir türkmen dewlet gurulandan sonra ol çölle halktan bir daş düşürýär da. O bir dewlet bolýar, imperatorluk bolýar, halk öz sady ýaşaşyny dowam etýär. Şol üçin türkmenler barada türkçe ýazlap durýar şu sözi. Men türkmençeler okuyjak bolýan. Sultanım diye. Melekşah Seljugiýa Haji Nizamul Mulk aýtýar. Türkmene önem ver diye, önem veresin diýip ýatdyr. Türkmene ähmiýet ber. Dewlet ýykan, dewlet kuran bir kawumdyr bular diye. Heme dewlet ýykar, hem de dewlet kurar diye. Devletinin olmadygyny anlayınca yıkar yenisini kurar diye. Şu kurulan devlet diye eğer devlet değerligini bilse, şoňa göz ýetirse onu yıkıp diye täze devlet kurar türkmen diye. Ajaýyp dämi şeýle bir güýje ýemiş da biziň ata-babalarymyz. Şonu ýaly taryhda geçýär. Indi bu söz Haçanyň sözü şu wagt Seljuklu bolanlar şonu 11-nji ýüzylyp tutaýlar şonu. Medenne däqiq aýtmaýanam, 1000 ýyl geçipdir şondan beri. 1000 ýyl geçipdir. Ýene de
şol 1000 ýylyň içinde başga da aýdylan sözler bar. Onu da bir göz aýlap çykaýly. Käse şol internetde özüňiz fars dilini de tapyp bilerdiňiz. Mesal üçin René Grosse Fransa taryhynyň atasy diýip bilinýär. Türkmenler barda şeýle sözü bar şonuň. René Grosse. İnsanlyk beşer taryhyny diýe izarladım, okudum. Şeylerek bir pikir geçýär kellemden niye? Göye Allah bütün halkları emir alıcı, Türkmen milletini bolsa emir berici dip yaradıptır diýer. Demek bir ferman bordar, bir de fermanrava. Türkmenler fermanrava yaradıptır, başkalarına fermanberdar yaradıptır. Tanrı diýär. Ve aleyküm salam, salam berýärler men. Yine täzeden salam aýtarýaryn. Hoş geldiňiz. Şu wagt bolsa şol türkmenler barada tarihi görünmek sünneti görürsün. Bu da ulu söz yani, ansat söz değil yani. Bütün milletin arasında Türkmenleri hükümran, ondan başka milleti de hüküm alan edip yaradıptır Tanrı diye. Birini näme tarih Fransa bolanlar şol 100 ýyl öňgürüňi bu. Ondan yine bir zatda Michel Sarahov. Bu ors. Şeyle bir sözü var. İran bir çöldür diye. Türkmen sehranyň ya baýlygyny ýuwutýar diye. Ne özü awat bolýar, ne de Türkmen sehrany awat etýär diýer. Awat etýär diýer. Bu ne çağdaş bolýar da, asyrdaş. 20-nji ýyzylyň sözlerinden. Michel Sarahov, İran bir çöldür, goor çöl. Türkmen sehranyň baýlygyny ýuwutýar, ne özü awat bolýar, ne de Türkmen sehrany awat etýär diýer. Indi ol baýlygy nähil ýuwutýar, oň adam oly görüň, yani analiz etmeli, açıklamalı görünlerden. Türkmenlerin yerini ellerinden alışılary. Ondan Türkmen sehradaki sanagat in bärsinden ayallarymız dokmu dokap, hal dokap, pırdaçıklar kazanýar. Şonda ýok etdiler da. Karhanalar kurup, fabrikler kurup, Türkmenlerin şol nakşylaryny alıp, bazar idatlar çıkarıp, şol azak tenek pul gelýärdi, Türkmen öýlerine zenalan eli bilen dämeti bilen şonam ýok etdiler. Deryadaki zatları aldılar. Havyar çykýar da şu Hazar deňizinden Türkmeniň özü gören okşon garasyny dünýä sadyr etýärler. Sonra olan pullar nire gitýäni, kimin jübüsine gitýäni belli bolmaýar. Sana oturup bermella, ýanky söz bilen deň gelýär. İran keviri ke servet Türkmen sehrara mi belet. Ne khud avat mi şevet. Beni Türkmen sehrara avat mi konet diýer. Şöyle Farsça gelýärdi. Görýän daşar ýurtlarda şol büyük alımlar, tarihçiler Türkmene gaty ähmiýet berip ýazypdyrlar. Hem şol Türkmen sehra İran'da ýaşaýan Türkmenler hem de bütün Türkmenistan'da fark tafawut ýok, hemmesinden sözlerini yerleri var. Bir yerde dil barada bir cümle gidipdir. Yani dilimiz barada aydan sözler hem acayip gen. Biz dilimizin kadrını bilmeýärse, kadrını bilmeýänimiz üçin käler şol Türkmence dille gürleşmeýänem özüne ağır bilip, ayıp bilip, başarısız Farsça üretjek. Çağaçyklarla Farsça gürleşenlerini özlerine ulu olan ýaly bir hilrek. Şoňa bir poz edip görkezip şonu. Ýöne bizim dilimiz hakda Alman.
dilşinas, dil uzmanı Nikita Hayden, hanım Nikita Hayden şöyle söz aytdiýär. Türkmen dili öz aýratyllygy, iňjeligi hem de çılşırımlığı ile göye bir insanın yaradan dil däl ýaly. Bir Tanrıň yaradan dil ýaly bolup görünýärdi. Türkmen dilini aýtdyýar. Nikita Hayden, zabanşenasy Almany. Anqadir der zabanı Türkmeni piçidigi o zarafet fenni o daqiq vücut darat ki baide sağt dest insan başad diye. Goýy Xudawand in zaban ra aferide est. Indi dili bilmeyen näme ol aýratyllyk, näme ol çylşyrymlyk, zarafet diýjek de. Dilin aňyrsyna barýarlar, o taýda o dilin sirrini görýärler da. Cümlelerin nähil guruluşyny, nähil kyn zatlaryň sagadalaşdyrylşy, bir kelimeden näçeler many çykaryp, ony köp zatlara at berip bilişleri, känada aýdyp bolýar da, ony dil barada oýlanşanlar. Ya şol hakda tahqiq edenler. Ýöne biziň görüşimiz bilen diňe bir taryhymyzy, o gahramanlyklarymyz bilen däl, dilimiz de gen aldyrypdyr. Şol araşdyrmacylary, barlaýjylary. Olar biziň dilimize gen alypdyrlar. Men de bugün oturup olaň ýazysyny gen alyp oturýarym. Belkisi de gen alýanlar. Doğrudanam Türkmen şeýlemaýdydyr ýa-da. Biziň şu türkmenlerimiz, şuna alan türkmenlerimiz. Yine bir söz var bir yerde. Lebrut Surel dermordu Türkmen hadiye. İki zat dünyada bize belli olman galy diýer. Biri coğrafya kutupları, geografiya kutupları. İkisem Türkmenin tarihi diye. Tarihim gatı çylşyrymly diye. Sebebi Türkmenin tarihi gatı aňyrlardan aýlanyp gelýär. Biziň şu wagt belki şu wagt Türkmenden sorasak tarih diýsek, nerden Magtumgullan Türkmen goşgusyndan sarap gelir. Magtumgullan aňyrda Türkmen ýaşamayan ýalylar. Ýöne aslyny izarlap göreňne şuň milatdan öň 3000 ýyl öň ýaşan Sumer milletinem Türkmenligini, Türkmen söz soňradan gelýär da Türk digini orta çykardy, meydana getirdi. Yani arkeolojik, bastanşinasy tahqiqlar, barlaglar Sumer medeniyeti vardı geçirilen barlaglar şolaryň Türk halkydygyny, yani bizim Türkmenlerimizin atasy dygyny subut etdi. Yüze çıkardı. Şonam şu wagt öň şeklerekdi. Indi şonu gün matardaki alamlar kabul etýärler. Sumer tarih bolmak diýmek näme diýmek? Yani diýmek medeniýetiniň ilkinji orta çıkan yeri, birinji gezek dünýäde eleffa çıkarıp ýazylan yer, mihi ýazylýar. Ulu bir medeniýet, ulu ýurtlar ödem nirde? İran'ın, Arag'ın şu vakti şu Mezopotamya diýilen ýerde. Demek ol Hekameneşiýdi, Kuruşdydy, olar da o soňralardan gelýär. Ondan 2500 ýyl soňrasy gelýärler. Tasawwur görün. 2500 ýyl soňrasy. Şu wagt İran'la 2500 ýyl taryhymyz var diýip gowanyp İran'ın eýesi ödleri ýaly. Ondan tarih yok ýaly. Kuruşdan başa adam yok ýaly mi?
Bizden başka yerden göçüp gelen yani. Bulan 2500'nin üstüne yine bir 2500 yıl koyun bizim atalarımız yaşaptır şu yerde. Birinci alifban çıkaralım şolar. Sitar-ı şinasi, nucum ken öňe gidipdiler medeniyetlerde. Ola näýle bolýar 2500-5000 ýyl azat däle. Bir ýerde gurukçylyk bolýar, ondan Orta Asya'ya göçülýär. Sonra 500 ýyl geçýär, näçe ýyl geçýär, o taýda gurukçylyk bolýar, ýani başga bir zat sebäp bolýar, ýene bir başga ýere göçülýär. Şol üçin insanlar hiç wagtda durmandylar bir ýerde. Ondan onu göçüpdirler, bir de çadırla yaşarlıklar için. Hatta şu atlar aydılıyor da, kızıl derler, ya sorpuslar. 10.000 yıl ön, 10.000 yıl ön. Şol Sibir'e yakın yerden, Alaska'ya giden yollan, Amerikan Alaska'ya giden yollan, Bering diyen bir arnağın üstünden geçip, Amerika geçýärler. 10.000 ýyl öňe. Olaram kim? Olaram biziň aňyrlarymyz, garnaşlarymyz ýani. Sebäbi o taýda o wagtda Türk ady ýok da, Türkmen ady ýok. Türk ada şol Göktürk imperatorlugyndan beri 6-njy ýyl, 6-njy asyr bolýar milatdan soňra. Bular ýaňy 1400 ýyl öň. 1400 ýyl bolýar şonu. Olar bolsa 10.000 ýyl öňe çypdylar, ýöne şol biziň adymyz şol, biziň soýumyzdan. Biziň neslimizden şol bir. Inni 10.000 ýyl. Sumer tutanla 5.000 ýyl. Yani aýtsak bilen tarih şeýle bir deriň, kimiň näre gidip nereden çykany belli däl. Ýöne bir zat görkezýär. Biziň türkmenimiziň, türki halklaryň gaty bay, çılşırımlı, terin bir tarihi var. Şol üçin hem ýadyýarlar. Ýanky näme depdir? Lebrot Sorel. Do çizler dünýä beraýyma muşahhas näşot diýär. Gotpay jografyayy we tarihi Türk'e diýär. We Türkmene. Demek gaty aňyrlardan aýlap gelýän bir tarihimiz var. Ve soňunda da Napoleon Bonaparte. Bu da ajaýyp. Medenne 300.000 ýyl öňe 18-nji asyrda ýaşan bir bu. Bilýän Fransaň uly zady da padşahy dünýä savaşasan köp ýer alan Napoleon Bonaparte Türkmenler vardı, oňa sözü var. Bir Türkmeni öldürüp bolar, ýöne ýeňip bolmaýar diýe. Türkmeni öldürüp bolar. Ýa insan jany var, jany alyp bolýar. Ýöne şu halky ýeňip bolmaýar diýe. Indi ýöne bir adam ýalňyşmaýlyňla Napoleon gelip bizen Türkmen Tehradaki Türkmenlerimizden uruşany ogalar. Şu Türkiye'dekiler hem Türkmen ha. Osmanlı'nın Kur'an'ım Türkmenler. Osmanlı'nın Kur'an'ım Türkmenler. Bunlar sonra Atatürk devrinde şol Türklerin hemmesine deň bolsun deyip Türkmen sözü yerine Türk koýýarlar. Sebäbi Kırgız da göçüp gelýär, Kazak da göçüp gelýär. Her ýyldy bada ondan diňe Türkmen deyip at berden bir belli bir kowma aýtýan ýaly bolýar, şonuň üçin bir giňden tutulýar da. Hatta zatda şol wagtda Türkiýede Cumhuriyet kurulýar da, öňkü Osmanlı 35 bölege bölünip gitýär. Atatürk'ün saýasynda täze Cumhuriyet Türkiýe alýar. Oňam adyna Türkmeniýe goýjak bolýarlar başta. Türkiye değil, Türkmeniye. Atatürk'ü öğren Türkmen. Atatürk Yörük Türkmenlerinden şol men her öňümden çykan Türkmeniye yani käler şol ýalym kadýada. Biriň aýtýar Hudaýam Türkmen bolmaly ýa-da.
Estağfurullah, oyuna baytyan. Onu aldı. Özüňiz şol Google'a girip Türkçe yazıp gören, Türkçe yazın, Atatürk, Türkmen yazın yanında da, ya da Yörük Türkmen yazın, eyyam çıkar. Men sözüm ne Allah'ı? Hava şol Türkmenler hem dünyanı alya o Avrupa çeli gitdiyalar hem Türkmenler. Inni bir onu alıp görün, nerelerde devletler diktiler Türkmenler. Salam verirler. Ve aleyküm salam sözün ağasında. Bir de Selçuklu devrinde Hacı Nizamül Mulk näme diýdi Melikşah? Bular İslam wagtyny devlet kurar, İslam wagt devleti ýykar diýe Türkmenler diýe. Şol üçin bular bilen gowuza diýe. Serahaply bulara diýe hormat goýup gezýärdi. Şondan medende 8 ýyl soňrasam Napolyon aýdy o tişötedi. Görýärmi? Tarihte yani ay biz Türkmen beýçeý ewmäge gerek ýok, başgalary ewipdir ata-babalarymyz. Köp ýerde de ewipdirler, ýazypdyrlar hem gaýratlaryndan. Ýöne şondan aýlanyp dolanyp şuwuna gelýär. Adam bugünkü Türkmenler görenni doğurdarım biz şolon evlatlarmy. Şolon neslim dip şeker alýar adam. Aýatynam Türkmenistan'daki Türkmen sehradek Türkmenlerimiz göreňizde gaty geň aldyrýar. Türkmenler bardy şunýaly dünýäde görüň bolýar, ama bugün biz İran'da bir zat bolsa Türkmenin ses çıkanok. Orta Asya'da bir hareket bolsa Türkmenistan'daki ses çıkanok. İn bir sağda korkak diýmeýin, korkak görünýän diýin. Korkak görünýän diýin, korkak diýmeýin. Türkmenler görünýär. Ya bize näme bolupdyr doğrudan? Ya bizim tarihimiz yalan, ya biz şu bizim duruşumuz yalan. Tarihi yalan nip bolanok sebäbdiňe bir ýerde däl. Dil menbelerde ýazygyly, ketbi, kulakdan kulağa gelme däl la. Tapawutly farkly ýerlerden ýazylypdyr. Biri Fransadan ýazypdyr, biri Orsiýatdan ýazypdyr. Biri İranyň içinden ýazýar. Ama Mehmed Ali Şah da Gazarlardan naşol meşrutiyet döwründe Tehran'da onu padşahlıktan hal etdiler. Nire kaçıp geliyor? Kümüştepe kaçıp geliyor da. Türkmenler üýşürýär, Türkmen fakir ne bilsin meşrutiyet, ne zat, ne. Hawa şol ödem menne Türkmen ýa damaryny aldyrýar, hallary görýär, rahat etýär garaz. Barıp Tehran'ı alıp tikip gaýtýarlar ýa-da şa padşah gaýtýarlar. Yani Mehmed Ali Şah'ni. Geçen gedekde bir goşgy okapdym men, göplenip Mahtumul Paragyň ýalan Ustad Mahtumul emdi. Tehran alar Tehran'ı göplenip Tehran'ı alşan selida şo wagtda da şeýle da. Indi şunu biz şeýlem yani şunu Türkmenlen ödüýün Türkmen birmi? Bugün Türkmenin mara ýagdy oturup ağla vermeli. Gaty gynandyrja. Türkmenin öz hakyny sorajak güýji ýok. Türkmenin çağa öldürilende şu öldürüldü diýmege aýtmagy bir jöreti ýok. Zınnana salallarına zınnana bağlam yat diýmege güýji ýok. Ondan içimizde ışbiyonla köpelipdir, bir-birine lov verip, zadıp, bir-birine gepläp vurup. Kadim Türkmenler o başka nesil, biz başka nesil ýaly. Bir oýlanyp gördüňiz, biz nähili şuwuna düşüpdirsiz. Şolar bizim ata-babalarymız. Biz hem şolaň nesilleri. Biz nähili bolup, şol büyük tarihi, dünýäni hayran galdyrýan Türkmen, bugün goýun ýaly, başını büküp sessizce ne merseňiz razy şowuna galypdyr.
Şol hakda bir oýlanşyp gördüňizmi? Sebäbi nämedir doğrudan? Inni diňe zat bilen gitip bolmaýar, duýgular bilen gitip bolmaýar. Bir zat bar şu ýerde inni oýlanşyp görmeli. Bir zatyň doktor da bir zat bir hassa görenne, kesel görenne şol ilki şol derdi tapmaly. Derdi tapmasaň derman da tapyp bolmaýar. Agyrsy näme näme zat sebäp bolup dursaň şol derman näme? Ondan bilýän zatymyz da hakykatlarda görmeli. Ekem ziyadi goýyn isma jawanan gayretmendiňde. Türkmeniň bilýän zat şodur. Uğur yerden täsip da jawanyň bagasa İran'a hiç bir sesin çykanok. Ahun özüňizem. Siz ap korkoklan aňar başy ahullar. Sesiňiz çykmaz. Yine de şu bir yerde Türkmeni korkya diýse de öz özüňi damarlaryňy dartýar da. Ha gaýratyňyz bolsa çykyn tribunlara görünmeriň. Halka yol görkezin. Abdülhamid Ýaly. Şol Türkmen aslında korkak millet değil ha. Gaýrat Türkmeniň damaryna kanyna bar. Ýöne bir zat bar. Adamlar duran yerine korkak bolmaýar da. Kä şertler şoňa sebäp bolýar. Indi biz Türkmenistanyň Türkmen sehra bir sere deylik. Türkmenistanda şol Göktepe savaşy boldy da, şondan sonra Türkmenler yeňildiler. Ýöne nähili yeňildiler. 3-4 aýlapda durdular. Akıl saat bilen şol Uluhan Orsun ordusynyň öňünde durdular. Ondan olar 3-4 aýdan sonra şol aşağıdan yer gazyp dinamit zatlar yerleştirip şöyle galany içeriden partyladyp şeýdip içeri girýärler. Şonda da Türkmenler şeýler savaşýarlar bilen ayal diýmen erkek diýmeni asıl ölümden korkýan zatlary ýok da. Ölümden korkýan zatlary ýok. Hatta öňem bir aýdyp geçipdim bir Ermeni şol wagtda orsun dağdanlamış da şol eskerleriň içinde. Näme diye? Bular diye hayvan ýaly adamlar diye Türkmenlere diye. Bulan öňünde şu diye doğanını öldür, çağısını öldür, hiç ağlan oklar diye, korkan oklar diye. Orsular şular korkuzak bolup diye şulanın çağılarını niye yayden Allah'atlarını dir yakyadır öňlerine diye da. Şular korkuzmak için diye. Şu derecede. Ýöne gynanç bilen nähili bola yeňilýärler Türkmenler. Ondan 70 ýyllar şu taýda hökümet kommunizm eline bolýardy. Şu taýda Türkmeniň azatlygy elden gitýär. Azat Türkmeni bir şişeň içine salýarlar. Şişeň içine salýarlar. Türkmen öň atyň üstünde şol çölledir sehrada erkin azat ýaşap, savaşyp, isleýän şekilde ýaşan hiç bir döwlete baş vermedik Türkmen şolar. Baş vermedik Türkmenler. Şol için korkmanan bilmeýär. Sebäbi hem bilelikde. Maftun Mulin sözlerini de geçýär. Ve aleyküm salam aýtdan duaflan hemmesine. Näme diye? Türkmenler bağlasa bir yere bili, gurdar gulzami deryaýy Nili. Yak bir şerti var. Şu da Türkmen duran yerine korkak değil, gayrat diyen peyda yok. Türkmenler bağlasa bir yere bili, gurdar gulzami deryaýy Nili. Bir yere bili bağlamalı. Şol bağlanacak bili oporyalar. Şol bağlanacak bil näme? Bir yerde birleşmeliler. Şol bir ahum olup bilýär, molla olup bilýär, siyasi adamlar olup bilýär,
sunuwatçylar bolup bilýän bir ýerde baglamaly şollar. Şonu koparýarlar da. Oğlum ayrı düşöňlesen ýeke vurmak ansat bolýar da seni. Ýeke ansat bolýar. Yani şun delillerini tapjak bolmaly. Ay men gorkakda bolmaýar. İnsanlaryň hiç bir gorkagam däl. Duran ýerine gorkak bolmaýar. Gorkaklygy yaratýan şertler var. Şolary bilmeli, çözmeli la. Gurun şol ýerde. İnsanlaryň bir ýere birlerini baglap bilseler, birleşik bolsa da, şol wagtda bir-biriniň güýj alyp, bu gorkaklygy ýeňýärleram, gaýrata gelýärler. Edil bizim Türkmen Zehra'da günümüzde şoda 40 ýyl öň oturully näme bir savaş boldy. Ondan sonra Türkmen yeňildi. Yeňilenden sonra da şu wagt 40 ýyl bäri kellesine uruluş ol bağ koktu da bir-birine habari ýok. Ol bağ nirde olmaly? Türkmeniň bagy siyasiler aradan çykdy. Bizim ahun mollamız da gaty muhafazakar gorkak çykdy. O taýda da bağ bolmady. Siyasiler hem dargap gitdi. Gopan soň millet bölük bir-birine bağlanşyp bolmadan her birini ayrı gorkudylar da o şuwuna düşdik. Türkmeniň bir de şol zatdan sonra şol Orslar tezar gelenden sonra yarılaşat Türkmen Zehra alandan sonra näme atyny alýarlar da Türkmeniň. Atyny alýarlar, atı almak diňe haýwan hökmüne aýtmaýana. At Türkmeniň ganatydyr. At bilen nirek isleýän uçup bilýär. At Türkmeniň azatlygy. Şol azatlyk alınýar. Näme atyň üstünde ihtiýary bolan isleýän ýerine gitýän millet da alınýar, bir ýerlerde ýerleşmeli bolýar, üstlerine awanyp durýarlar, hemişe tehditler bolýar. Şol üçin Türkmen nähil bolýar, ol bir gafasa düşen aslan ýaly bolýar. Bir aslan tutupdylar, gafasyň içine salypdylar, diýişlerini çekipdiler, dırnaklaryny kesipdiler. Türkmen şoşuwat ýagdaýy. Türkmenistan'da da şonu ýaly, Türkmen Zehra'da da şonu ýaly. Ýöne şol gafas bir gün ýugulýar. Ondan soň ol arslan özüne gelýär. Şol gafasy ýewjek zat näme? Birem şol hakda oýlanmaly. Biziň zäflemiz nirede? Şollar tapmaly. Bizim gaýratymyz, guzur gaýratymyz nirede? Bizim guzur gaýratymyz dogry damarymyzda bar, kanymyzda bar. Ýöne birinciden Türkmenler bir ýere baglasa bili, gurdar gulzamy derýa ýenili. Şo bir ýere baglamakda güýjimiz. Şol taýpalan hemmesini üýşürip alamana barýarsyýa da. Hemmes bilelikde gitýär da alamana. Ýöne şol alamana barýar aýtmak üçin hem şert bada azat bir sehrada ýaşap ýörler. Öz atynyň üstünde öz kararyny özü berýär, kellesine hiç kimi vurdurmaýar, hiç döwlete baş eňmeýär, ondan soň alamana barýarsyýa, sowuşa barýarsyýa. Bilelikde gitýärler da. Biz şol gopan bagy tapyp bilen günümüz, çözüp bilen günümüz öňkü Türkmen bolup bilýäris. Biz şol geçmişdäki Türkmeniň nesli, şoň dewamy biz. Ýöne şol bağ ertodan gitse, onda hiç zat kalmaya. Ahun da korkak bolya, şahir da korkak bolya, yazıcı da korkak bolya, siyasatçı da korkak bolya, ondan millet de korkak bolya. Sebebi o millet, yazıcı, şair, ahun bir-birinden güýç alıp şonu döretdiýär da, şonu unutmalylar. Ol üçin şol sebäplen bugün biz bir-birimiz tapmaly. Şol bir-birimiz nirde tapmaly?
hezb yok, sazmandiği yok, hiç zat yok. Hava. Olan bolar inşallah yöne. Toylarda tapmalı. Toylarda bir tapmalı. Ayetlerde tapmalı, gürleşilmeli ayetlerde. Onun menden ki sorular da oluyor, ben görem yok gürleşip barışıma. Barar soruları da barar. Eğer soruların iştiğimin bir görüntü kötüyen de şonuna verseniz hatam kovu olacak. Hava. Toylarda, yaslarda. Şimdi köp yerde şol Kürdistan yerlerde, Biristan yerlerde ama cemaat, cuma namazlarda tapya adamlar bir yerine. Cuma namazı gittiler. Bir gayratlı, çınnan Müslüman, çınnan İslam temsilcisi bir ahun, Allah'ın aydan sözlerini, hakikati dile getirip bilen adam millete ait ya, millete yerine duruyor. Bizim ahullarımız o derece İslam'ı tanımadılar. Allah'ı önyal tanımadılar. Allah'ın birin gayratını bilmeyenler, öz ağlarından korkuyorlar. Millette olan taşını uyuşup bilen o. Entesk biraz pul jağız var, onun yerine gittiler. O şu tayda biz olokon bir Cumhuriyet İslami'de olokon da adımız şu taydan bir olokon bir enerjimiz gittiya da arsayan tarafımız şol. Yönettiğin ahurlar dipte olmalı da siyasi taraflarda da şonu yani bölük kaçıp giden, dargap giden, öldürülen. Ama biz täze neslimiz 20 yaş olur. Bir yerin daha tapçok bolýarlar internetten zattan o pahaylardan basım tutup nal atıp dağıtıp karşı sizi yatırmalılar. Ama dine internet değil. Toylarda, ayetlarda, cemaat namazlarda nerede olsa bir tapmalı şol güýji biz tap bilen günümüz yani önkü Türkmenimiz. Önkü gayratlı Türkmen. Şol güýji tapıp bilmesek onunla oturup ay biz şolun neslinden doğrudan deyip şekedi vermeliler. Inni bugün bize hiç vakti da birden çıkın zat diýmeýärsa sebebi çık bolsaň öňünden şu bağı tapmalylar, şu bağı tapmasaň çık diýip bolmaýar millete. Şu bir ýere bağlanan bir ýyl tapmasaň çık diýip bolmaýar. Çıkçaga da çıkma diýemok ben hiç vakti ýöne. Çıkçaga da şu bağı tapmalylar. Şu wagt İranly ul hereketler bolup dur her tarapdan. Bizim Türkmenlerimiz başta birazar çıkallar boldy, tutuldular, zindana atyldylar. Kälerde asıl var, tüfeň bilen, kılıç bilen da tehdit edip bakýarlar. Qiyam musallahan etjekdirsiňiz diýip etiraf etdirip şonu ýalken horladylar içerde. Ne şol üçin Türkmenlerken daşar çıkıp atıp duranok ýöne käbir hereketler var, medeni hereketler vardır. Şolları goşulyp bilýärsiň ağzından. Mesal üçin näme diýerler? Şol gabızları rahatlar bermeýärler başga şäherlerde. Gazynkydyr, bargynkydyr. Eger hemme millet şol bermese, ol ekonomi ykdysady taýdan ýykylýar da. Millete ohum şonu serkiw etmäge pulu güýji galmaýar. Memurlaryny bermäge pul galmaýar. Şol tezif bolýar şol. Şol herekete goşulmak gowy. Daşary çıkıp bir tezahürat etmeseňle oturan ýerine etip boljak işler da şolar. Hatta zat etmeli. Banklarda hiç pul goýmalylar. Banklarda pul goýmalylar. Pul jagyn almaly, her kim alışveriş harid etjek wagtyna baryp satyn alyp gelýän, bankdan almaýan. Bankda üýşýän pullaryň hemmesi ýene şu zalimlaryň jüzüne gitýär, ýene olar güýçlendirýär. Banklar pullar çıkılsa, çekilse, olan arkaları boşaya. Halk güýçlenýär. Halk güýçlenýär. Şol üçin iň azyndan şıratlara goşulup bolýar. On daşyndan näme etjek bolsaň edibermeli. O taýda ýaşaýan adamyň özleri, gowulary özleri karar berer. Ýöne şu atlar şu İranyň her ýerinde gurrun edilýär. Men de şoň hakda bir degip geçeýin diýdim. Näme de alan hitme we çay hyýawyna kony bäden ýaraki hawa da şu wagt elinden gelse etmeli. Näme ol key Türkmen bayat bidar beşe.
diýip sorapdyr. Dostlarym, türkmen haçan oýanmalydyr. Men terjime etdiýän muny sebäbi türkmen dogallarymyz hem görýärler. Bular men YouTube'a da atýan türkmen sal dogallarym düşünsin diýip. Bir mollalyň bir adam bolmaly ştada, pestari milletre däwet bir ihtişaşmy. Ey babajan, siz jasus mollan adam näme işi bar meň seferinde? Gidin öz işiňiz bilen bolunlar. Biz öz türkmen halkymyza İran hakyna görün berýäs. İhtişaş diýen falan diýen. Sen ýaly adamlaryň ýüzünden näme şu türkmenler ýerde galyp dur. Meň seferinde näme işiňiz bar siziň? Ha. Men taýypama azatlyk isleýän gaýratly türkmenler geldin. Mollalar iyi berýär, onu mollalar diýmeýän molla. Döwletiň adamlar gelýär, aýlyk alýar, on biz ýaly gürün berýärler, tersine ýadam bolýarlar berdi. Gidin mawajan öz aşyňyzly oýnan, öz günüňizi bilen. Hawa dostlar, meňe gürüňem şular, eger soraňyz bar bolsa, hyzmatyňyzda men hawa. Eger bir milletiň hakyny soramak ihtişaş bolsa, şo milletiň hakydyr. Hol hakkı, milletiň hakyny soruya dip öldürýän bolsa, olar jellatdyr, insanlygyň tersidir, haýwandyr, ihtişaş diýen aňyr jenaýat şol etýändir. Sen ne şolar defa etýän bolsaň şolaň ameldirsiň. Türkmenlerin arasynda sen ýaly adamlar hyýanet etýär türkmenlere. Siz ýaly adamlary biz haýyllar diýäsä, türkmenlerin arasynda. Bir millet ayağa galyp hakyny sorawaty, sen on arkasından kalkmak yok, onu düşünmek yok, gidip rejimi sene ait etdiyen, özün tüyücütdiyen, hain hıyanatçıdır yani. Hıyanat dedim yani bir koşku yazıptım ben hainlar deyip. Ol vardı da görmedim ben. Ol şonu ben daha dedeyin, şu koşkuyunu okayın yani o koşkuyunu ben belli bir adam için yazam ok. Umumi yazdım la, şu koşku bilen tükedeyin. Hawa haýyllar diýip bir goşgym bar dostlar. Şonu bir atsaýym men. Haýyllar. Şu goşgularymy soňa getirýär. Indi halkyň garşysynda kim durýanam bolsa, şol özüne çekiberdim şol. Hemme sebäbi hemmesine ýazdym la. Näme çekse halkym sizden çekip ýör. Tiken ýaly göze batan haýyllar. Öz nefs üçin namys ardy pelep, düşmanyň astynda yatan haýyllar. Bağışlamaz sizi vatan haýyllar. Bir makamcık almak haýyn arzuy. Nöker bolar isleseler söýgüli. Oy yıkılsın yer milletin öýü. Çöregimize awy katan haýyllar. Bağışlamaz sizi vatan haýyllar. Gorkoklaryň gorkogynyň gorkogy. Zalimlaryň zulumlarynyň ortagy. Bize gürler zalimlaryň peltegi. Çiliminne zulmüň tüten haýyllar. Bağışlamaz sizi vatan haýyllar. Başlıkların öňlerine çöküňiz. Ellerini öpüp derler döküňiz. Goparar bir gün siziň köküňiz. İýilimizi özge satan haýyllar. Bağışlamaz sizi vatan haýyllar. Bulam soňky ýalan goşgyn haýyllar üçin. Köp sağ olun dinleyeniniz için. Cumhuriyet İslami Türkmenin celladıdır deyip durdu dostlarım bir 43 yıl Türkmenleri öldürüp hakkını elinden alıp alıptır. Ondan sonra Oğuz oyan Türkmen, dayan Türkmen deyip yazıptır. Doğrudanım oyan, dayan Türkmen. Sağ olun. Sonra olsan alıp bilyen, men sözlerim sonra öylleşiyordu. Men dinleýän üçin köp sağ bolun, Taňry ýalkasyn. Türkmen özüni tapan wagty oýanar. Özüni tapjak bolsa, taryhyny bilmeli, şuny bilmeli, nähil şuny düşündi bilmeli, nähil şuny düşünden sonra şuny näme çykyp biljegini bilmeli.
Şonu bilse Türkmeni koyanlar. Türkmen katı gayratlı millettir. Ahunna gayratlıdır. Siyasetçisi de gayratlıdır. Hemmesi gayratlıdır. Yöne bir top köpçülük, bir köp sebeplerle bir çökünne hemmesi zayıf düşüyor şolar. Hemmesi çok iyiydi. Yoksa bizim tarihimiz Osman Ahun ya liderimizden var. Rıza Şan bunu bütün Türk meselelerini duran ahullarımız. Ben öz anlayamam ahuna. Ahullara değmek niyet yok. Şu durmuşta ahuna da deyiyen, Karaça da deyiyen, siyasetça da deyiyen, özüme de deyiyen, size de deyiyen. Sebebin hemmemiz üyüşüp bir köpçülüğü yaratıyaz. Bir bütünü yaratıyaz. Bir yerimizden ayrı değil. Bizi birleştiriyen şol sözeden bağım. Şol bağı tapan günümüz biz hemen birlikte güçleniyoruz. Şonu hemen arzu etkendir. Aya şoma liberalist say. Sonra yanladın görsen ifadesi. Ödüm alım dedi zaten. Şu atlın saimi. Sekular hasiyet yapsa. Sen hazır şon maniyetini biliyen mi? Gözüme söyleyin. Ay bolya köp sağ olun. İçimizde deme devletin adamları da kendine. Olaram gelmeli olaya, olaram öza mezzerini atmalı. Men dinleyen sağ olsun dostlarımız, kahraman milletimiz, gayratlı Türkmen yigitleri, minnettar Tanrı yalkasın. Hoşlaşayan onu sizinle, sağlıklı görüşeylin. İnşallah Türkmen içine hayırlara mı koşuda yetişmez yali bir gün olarak. Koparar bir gün sizin kökünüz, iyilimizi özge satan hayırlar, bağışlamaz sizi vatan hayırlar. Sağlıklı görüşelim.